Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hormatly türkmenler, türkümallar, qaytmaz korkmaz, oğuzlar, bar mısınızlar, aman mısınızlar? Men Cuma Safar Türkmen. Bugün aytjak zadım kepkeden bellidir. Moskvada Azat Türkmenliğin dostumuz bardy. Azat İsakov yani. Şonu Rossiyanın hökümeti Türkmenistana defort koyvertir, satıp koyvertir, berip koyvertir dikdiler. Eşitip hakikattan yana bir gezek Rossiyanın hakimiyetinin, Putin'in hükümetinin bize dost aldığını şu yerden bilip qabilse de boluverýär da. Bir yarımlar aýdy şu göni uçurup koyvertir diye Moskvadan Aşgabat'a diýse, yana başgalar aýdy ýok diýip, muny Özbekistanyň üstüne, Buharanyň üstüne alyp gitdirler diye. Näme bolsa da bu Putin'in hyýanatyny, Şawkatyň hyýanatyny, Gurbanguly Muhammedowyň etip duran bizim millete düşmanlygyny hiç kaçan unutmayız. Bu kaban domuzlar inşallah ele düşse oldu. Buların näme görkezýäs. Bu maksat Sapar Muratov diýen it haram kapır bardy, men tutjak bolum hereket etip gördün ha, elinden geldikçe. Başka bir taranyň şalpan gulagy var, iti var, görjün, bular köp bular. İnşallah bir az galypdy, ýakynda boljak Türkmenistana protestany, mitingini gowup edeli, sonra bularyň baryny teker tapwalys nesip etse. Şonuň üçin Azat Türkmeni goldap, elimizden geldikçe protesta fleşmoblar zatlar edip çykyş etmeli da. Çünkü şu oğlunu alıp giden olsa Türkmenistan'a alıp gitti deyip dururlar. Türkmenistan'a mını bilyen ne? Allah korkazmasın. Türkmenistan'a içeri giren adamın ama öldürüp koyurmaktan emişlerse görmüyor bu Türkmenistan diktatörü. Şöyle Azat Türkmeni öldürmeyenler, Azat Türkmeni bize görkezin, değil görkezin. Gurbanguly Muhammed Türkmenlere, Oğuzlara, Musulmanlara düşmanlığını beset yakında cevap verin deyip elimizden geldikçe hareket edip dur. Sizlerim koşulun şu telefon şu videonun aşağında telefon numaraları bolýar. Şoňa WhatsApp'tan, Telegram'dan koyuveringler. İnşallah cevap berýäs. Şu Türkmenlerin milli hareketine de koşulun, bir hareket düz gizli. İnşallah dünyadaki Türkmenler birleştirecek bolup hareket edip dur. Sizlerim koşulunlar. İnşallah şu Azat Türkmen'e de benim aytypdym da habardar bol. Rossiya hökümeti bir koyuverýär seni, hiç satça görmüyor dep aytypdym. O da biraz yok ya, Rossiyanın näme bolsa da bize bir düşmanlyk etmez, bular ýarat bir koyuvermez biz diýip aýdypdy. Men aýtdym ýok, onanma bulara, orsa onanma, suwa süýenme diýip ata babamyzyň sözü var, Cüneyt Hanyň nakly var aýtyp giden. Cüneyt Han atamyz näme diýär? Orsa onanma, suwa süýenme diýip weset etip giden halkyna. Şonuň üçin bizler diýdim, onanmaýas diýdim. O onanmıyor hakikaten. Özüm şey indi betmez idi, bular al bir koyuvermez diýdi, çünkü kanun we hukuk var. Rossiya döwleti Türkmenistan'da şu öňkü esengalar kanuny, hukuky gözlemýär bular. Pul bersen boldy, ejesinem satyp koýuverýär bular. Şoňdy. Indi muny ýa-da Özbekistanyň üçin üstünden geçirip koýuran bolsa, bu Şawkat şeytanyň wagty gelse jogabyny berýän nesip etse. Şoň üçin azada erkinlik, azada Azat Türkmeni erkinlik beriňler, azada swoboda diýip inşallah elimizden geldikçe çykyş etmegimiz gerek. Şonu aýtjakdym. Azat Türkmenim bundan bolsa da hakikaten muňa aýtdy diye bir därman aýdy ki, bizlere sögdü nämetdi diýip. O aýtdy ki, men nastoyaşy erkek aktivistlere däl diýdi, başga diýdi şu Gurbangulyň itleri bar diýdi, siziň içinizde ýetip gezip berýär. Men şolara sögdüm diýip aýtdy insan gezegden ha. Şoňdy. Şonuň üçin hereketimizde däliň dostlar, yine bir gezek şu Rossiyada gezip berýärler bar bolsa, yüzüňizi açyp zada çykyş etmeň, çünkü bir koýuverýär da be. Ana görtüňa Rossiýada berip koýberdik, köp bir ýerler aýdyrylyp berýär. Dünkü Türkiýe döwletinde tutuldy bir därmary, dünýä aýygyny nas salyp Türkiýe bizim düşmanymyz, Türkler bizim düşmanymyz diýip ýörürler. Bugün geplemän otýana Rossiýa paraslaryna. Elbetde Türkiýe döwletinde de içeride oturup son berip koýberendirini men göremem, eşitemem. Bizim aktivistlerden birini berip koýberdi diýip men eşitemem dogrusyna. Allah'ım olara ettirmesin. Müňden bolsadan Türkiýe döwleti, müňden bolsa türkligini edýär, musulmanlygyny edýär da. Indi Rossiýanyň özü kapyr, ikincisi Ors bizleri ýaman görýär bular. Bizler olary goýranmaz bilen peýdasy olur bizler ýaman görýär da. Şonu aýtjakdym. Azada inşallah erkinlik beriň diýip çykyş edeliň. Telefon nomerleri zatlary goýýar. WhatsApp'tan, Telegram'dan telefon ediňler. Şoň aşağında bolýar nesip etse. Hemen aýtjak zadym şu onanıp bolmaýar. Özüňden başga onanıp bolmaýar. Buradaçı hareket edýänmi? Nägertime Türkmen satyp duran mahalynda başga milletten bir peýda ýa bolmasa bir kömek beklemegen bir gelişme. Şoň üçin biz türkmenler birleşmegimiz gerek.
Biz Türkmenler inşallah İran'da kalan, Afganistan'da kalan, Rusya'da, Özbekistan'da kalan yerlerimize izni almamız gerek nasip etse. Şoň üçin dünya Türkmenlerini çağırýas, birlikde hareket edelim. Ýakynda dünyadaki Türkmenler birleşdirýäs nasip etse. Şoda dostlarım, özüňize dikkat ediniz. Hasatan şu Rusya'da geçip görürler. Özünüze dikkat ediniz. Bu Putin'in hakimiyeti bir koyvermekten hem hiç satsa görmeye. Bileyim olsan 2002'de de şu Şeyh Muratlıklarımla şu Sapar Murat Niyazov bilen Tilki'ni ayıracak deyip şu hareket ettiler. Bunu önüne Putin biliyet da. Bilip Sapar Murat Niyazov'a aytıp koydu. Çünkü Sapar Murat Niyazov'un hem yanında. Hazırki bu malkellerin Kurbanguly'un yanında da KGB'nin generalları geziyor da. KGB'nin generalları işlepiyorlar hemmelerine. Şolar aytıp koydu. Ana gördüğünü. Baran mahalında näme boldy? Şapka tutup aldı da qaytam özlerine karşı işletip koyardı bu yani. Şu 2002'de de vatanımızın, milletimizin batırları, gerçeklerin köpünü milli qaytmaz korkmaz olan barını basıp yoğutup koyardı ne? Bu diktatörüm şu an ben şişetçek olup göreyim olsam ta mahalda çıkıyor. Gideli İran üstüyle geç gideli. Yalnız Özbekistan'dan geç gidiyiz. Samolyotumuz var, pulumuz var, adamlarımız var, arujemiz var deyip alıp gidecek oluyor. Yok o menişler. Dine şu daşarda durup hareket edeceğiz. Yakında içeride hem nädip protest etme, nädip miting etme, nädip revolüsiýa etme hakkında özüm aytıp berýän. Birlikde hareket edelim. Türkmenlerin milli hareketine koşulunlar. Azat Türkmene de azatlık talap ederiz. Bar bolun, aman bolunlar.